Hormatly tomoşaçylarymyz, şu gün Gazakstanyň paýtagty Astana şäherine Türki döwletleriň guramasynyň 10-njy sammiti geçirilýär. Bu sammitiň öňü ýerinde gurama agza we sinçi döwletleriň daşary işler ministrleriniň duşy geçirildi. Bu duşda guramanyň ýubiley sammitiniň günterliğindäki meseleler bilen bir hatarda sewda ykdysady, medeni insanperwer urly, hyzmatlaş gatnaşyklary aralyp maslahatlaşyldy. Bilişmez ýaly Türki döwletleriň guramasynyň 10-njy sammitine Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşýar. Hormatly tomoşaçylarymyz, biz bu sammit bilen baglanşykly habarlary Atawatan Türkmenistan saytymyzda, Atawatan TV YouTube kanalymyzda, Instagram hasabymyzda we TikTok hasabymyzda gyzgyn bilen size ýetirer. Onu näme bizi izlamagy dowam edin.